Hepinize salam. Bu dersimizde gönü burçlu 3 burçluğu bağlama görmekçi, yani fonksiyon ulanıp, yani şu define şunu ulanıp ne edip biz bir 3 burçluğun gönü burçlu 3 burçluk ya da değildiğini bağlamakçı. Bu nedirlikçe üçürelim. Şimdi gönü burçlu 3 burçluk näme? Şuly 3 burçluk ya da right triangle diyez. Näme bolýar? Onda bir hipotenuza var. Hipotenuza dip garaz Türkmençe olması için yazdım şöyle. Mesela C diyelim. C ya da şuları yaz görkezeyim. Paint var mı kanmende? Paint var iken katılıyor. Yine şuları yaz bolýar gönü burçlu 3 burçlukda. Yine kan golçuluğumda. Şular yani 90 gradus olsa şu yeri. Şu yer hipotenuz olsun. C diyelim. Hayır. Yine şurada hipotenuza. Bu yeri A olsun. Bu yeri B olsun. Şimdi şunda bizim bilmeli zadımız ne mi? A kvadrat koşmak B kvadrat dengdir C ya da C kvadrat. Yine şular yani olmalı. Yani 90'lığı yine şu burç 90 gradus. Şunu emele getiren ikisinden yine şu taraflar var. Şu iki çizgi 90 burç emele getirdi. Şu iki çizginin şu ikisinin kvadratlarının cemi hipotenuzanın ya da şu ikisine yazsan yani yine şu uzun çizginin kvadratına denk olmalı. Şunda bolanda gönü burçlu 3 burçluk bolýar. Mesela 3'ün kvadratı koşmak 4'ün kvadratı dengdir näçe 5'in kvadratı. Yani şu taraf 3 olsa, bu taraf 4 olsa, bu ýerim 5 olsa, onda şul gönü burçlu 3 burçluk bolup bilýär. 9 koşmak 16 dengdir 25. Yine biz şunun eger iki tarafını berýäs, mesela A berýäs ve B berýäs bahalaryny. Şimdi şol 3. baha yani 3. tarafın şu taraflarını yazýas biz. Mesela näçe diýär taraflary 3 4 5 yazýas. Eger bir taraf 3 bir taraf 4 bir taraf 5 bolan 3 burçluk 3 burçluk gönü burçlu 3 burçluk bolup bilýärmi ya da bolup bilmeýär, şonu görkezýär. Mesela şol 5 6 7 bolan bolsa di bu gönü burçlu 3 burçluk bolup bilmez sebäbi kvadratlarynyň jemi 7'nin kwadratyna denk däl. Ine şonu barlamak üçin görýäs. Görenin nädip ýaz bolar? Hipotenuza dedik. C nämäden bolmaly? Bir taraf A, A'nın kvadratı ve dereceler paýsynda şular ýany ýazylýar. Ine şu alamat dereceni görkezýär. Kvadrat goşmak B'nin kvadratı. Kubu gerek bolsa şu ýere 3 ýazardyk. Ine bir de şu kvadratı gerek. Yani hipotenuzanyň kvadratı yani C kvadrat. C kvadrat dengdir A kvadrat goşmak B kvadrat bolsa näme bolmaly? True ya da gönü burçlu 3 burçluk bolmaly. GBÇU ýazaýyn. Eger ol denk däl bolsa, yani C kvadrat denk däldirem, ne şular ýazylýar. Denk däldir A kvadrat goşmak B kvadrat bolsa, yani x denk däl bolsa, denglik şular ýazylýar. Denk däl diýsen şular ýazylýar. Näme bolmaly? False ya da bize näme diýip çykarmaly ekranda gönü burçlu 3 burçluk däl diýip çykarmaly. Nädip ýazmaly? Nädip ýazýas? İlk fonksiýany işe girizmeli. Fonksiýamyz näme fonksiýa bolmaly? 3 burçluğu barlamak fonksiýasy. Näme diýeli fonksiýanyň adyna? Meselem näme diýeli? Gönü burçlu 3 burçluk, yani gön ya da 3 burçluk diýeli gön 3 burçluk bolýar. Şol bolsun. Indi bize nämeler gerek? Şu fonksiýanyň içinde nämeler bar? Ine bir 3 burçluk diýip fonksiýa alsak, mesela u diýelim. Bize hipotenuza gerek C, ikinci taraf ve birinci taraf yani B gerek, A, B, C. Şular gerek. Şu fonksiýa näde işlemeli bolýar? C kvadrat edil ýokurdaky ýaly dengdir A kvadrat goşmak B kvadrat. Şunu barlamaly bolýar. İki ýatdan çykypdyr. Şunu barlaýar. Şuna biz doğru ya da yanlış diýip çykarmaly. Doğru ya da yanlış. Ine şunu görmeli.
Ine bizim y'umuz 3 burçluk. Yani 3 burçluk funksiyasının içinde näme gerek bize? C gerek, hipotenuza bolýar. A gerek ve B gerek. Taraplar. Indi ýazýas. Näme ýazýas? If ulanýas. Ine if şu yerde funksiyanın içinde ulandyk if'i. If diýäs. Eger diýdik a kod yani c kvadrat dengdir a kvadrat goşmak b kvadrat bolsa diýäs. Şular ýaly bolsa näme etmeli? If'inizden 2 nokta goýasy elbetde. Näme diýsin meselem? Print diýsin, bize ekrana bir ýazgy çykarsın. Gönü burçly 3 burçluk bolup biler diýsin meselem. Şular ýany çykarsın. Indi else diýär. Eger o deň däl bolsa, näme etsin? C kvadrat dengdir. Ýöne näme bolanýardyk? Bize meşenem x-an dengdir bolanýas. If ve else'nin içinde x-an dengdir bolanýanymizy aýdypdyk. A kvadrat goşmak b kvadrat däl bolsa, yani şundan başga zat bol. Hop, bunu yazmaýat, ýalňyşdyk. Else'de näme etýäs? Bunu yazmagy gerek ýok. If'de yazdyk. Ne ýokarda if şul bolsa diýdik. Gönü burçly 3 burçluk diýip çykarýar. Eger ol bolmasa, başga islendik ýagdaýda näme çykarsyn? Print diýsin. Näme diýsin? Bu gönü burçly 3 burçluk däl ýa-da bolup bilmeýär diýsin. Indi şular ýany etdi. Indi biz göreli. Meselem 3 burçluk diýip şu funksiýany çağırýas. 3 burçluk ady näme funksiýan? 3 burçluk. Indi şu funksiýany çağırdyk. Print ýazmamyza gerek ýoksa, biz bu ýerde print çykarma zatlary ýazdyk. Indi bu ýerde ýene print ýazsak, nan diýmem ýanynda çykarýar. O gerek däl. Şoň üçin ine näme diýäs? Meselem näçe bir görelim? 3 4 5 şu bolup bilýär. Görelim. Run diýsek. Gönü burçly 3 burçluk bolup biler diýdi ine. Şu ýazanlarymyz. Başga bir zat görelim. Meselem näçe bolsun? 4 5 6 bolsun. Näme diýdi? Bu gönü burçly 3 burçluk bolup bilmeýär diýdi. Näme üçin? 4'ün kwadraty 16, 5'in kwadraty 25, ikisini goşdyk 41. Emma o 6'ın kwadratyny deňdäl, ýani 36 deňdäl. Şoň üçin bolup bilmeýär. Indi biz bu ýerde näme etdik? 3 burçluk diýip bir funksiýa aldyk. Ine şu ýerde ýazyşymyz ýani. O funksiýanyň içinde üýtgeýjiler näme? Meselem hipotenuzan üýtget ýaz biz her gezek başga sanlar berip görmeli, syna görmeli. Üýtgeýji hipotenuza C. Taraplary A ve B x-an tarapy. Jem 3 tane üýtgeýjimiz bar. Indi näme diýdik? 2 nokta goýdyk, aşağı geçdik. Indi biz bu ýerde şert ulanmaly bolýar. Ýa-da dogry ýa-da ýalňyş bir şert görä, şonuň dogry ýa-da ýalňyşdygyny görkezmeli bolýar. Şoň üçin if diýdik. Näme? Şertimiz näme? C kvadrat hipotenuzan kwadraty dengdir. If'de x-an dengdir ulanýar. A'nın kwadraty goşmak B'nin kwadraty bolmaly. Eger şu bolsa näme etmeli? Ine şu deng bolsa näme etýär? Şunu çykarýar bize. Gönü burçly 3 burçluk bolup biler diýär. Else diýär. Eger o deng bolmasa başga islendik ýagdaýda bu tarap uly bolsa da bu tarap uly bolsa da ýa-da ol ýalňyş san girsek, ýani başga islendik ýagdaýda näme çykarýar? Bu gönü burçly 3 burçluk bolup bilmeýär diýär. Ine şeýdip biz şu ýerde şuna bahalar berip synap görüp bileriz. Mundan başga näme edip bolar? Biz şunu görüp bileriz. Şu ýere ýazsak meselem A equal diýsek. Döndü. Kompüter döndü. Hay. Ay, o başda senden oldu bari.